Ellinji jelese 95-nji ýyldan yhlasyň hakynda, dördünji jelese inşallah taala yhlas eder, sadaka, sadaka bermek hakynda, yhlasly bolmaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Näçe gije bäri Allah Taalanyň towfygy, ihsany şi sadaka bermeklik hakynda, yhlasyň hakynda we yhlasyň da muhtelif zatlarda yhlas gerek. Ýani bir bolýa niýetiňde yhlasyň bolmaly. We şo niýetiňde sadaka bermeklikde yhlas gerek. Keplemeklikde yhlas gerek. Tebliğ etmeklikde yhlas gerek. Allanyň ybadat etmekde ýene yhlas gerek. Dogan-gardaş bilen muamalaňda muňa-da yhlas gerek. Zenan oglan şoňa-da sen harç etýärsiň, harajat etýärsiň. Şonda-da yhlas gerek. Haýsy bir edilýän işde şularda eger yhlas bolsa, Allah teberek we taala şony kabul etjek, şoň ýerini dünýede doldurjak, ahyretde-de doldurjak. Yhlas diýip nämä diýýänli boldy? Yhlas diýip şuňa diýilýär, edilýän iş, edilýän ybadat, etýän harjy-harajatyň, etýän, berýän dawat-tebligiň şerigata görä bolmaly öňçe. Ondan soňra şonda niýetiň dogrulanmaly. Men ferezen bir däne jelese gursam, hawa, Mowlud hanymy men terbiýe berjek. Osam oturyp-da 100 tarap niýetini dogrulasam. Bu tada yhlasyň peýdasy ýok. Çünki şol bernamaň özi sünnete mutabykdy. Men gelip adamlar saýmany gawdan gaw tutsunlar, gadym hyýol saklaýly, ýedi gün jaýynda dursun heý. Munda men içi janym bilen yhlas bilen gürrüň berjek diýip gürrüň bersem, bu tada yhlas ýaraşmaýar muňa. Men gelip hamana öz ýanymdan özüm jeşin tewellet-de bir gawy zat. Dogan-gardaş-da gelýär, bir bahana diýip, Bu tada muny men özüm terbiýe berjek bolup bir jelese gurup niýetim dogrulasam, bu niýetden peýda ýok. Belki yhlas bilen bir iş etjek bolamyzda, öňçe şonda şu edilýän iş dogrumy? Dogrulygyny bilmeli, dogrulygyndan soňram näme etmeli bolýar? Şonda niýetiňi dogrulamaly bolýar musulman dogan. Otam indi geçen jeleselerde näçe däne gürrüň geçdi. Hudaý üçin niýetiň dogry bolmasa, Ýa niýetiň dogry bolup-da, soňram ýene minnet goýsaň, ezýet ýetişdirseň, Allah tebarek we taala şu eden harjyň, sen 50 müň tümen harç etdirsiň, 100 müň tümen harç etdirsiň, 500 müň tümen harç etdirsiň, 1 million tümen harç etdirsiň, sen eýni daşyň üstüne tohum eken ýalak diýdi Allah taala. Ki daşyň üstünden tohum ekip, hiç kim şu wagt zat alanak, ýani eger şu suratynda ýaňky aýdylan sadaka berilse, ertir kyýamatyna peýdasy ýok diýdi Allah taala. Soram yhlasyň gürrüň geldi. Yhlasy Allah tebarek we taala şu form düşündirdi ki bir adam yhlas bilen jübüsinden bir tümen harç etýär, müň tümen harç etýär, ýüz müň tümen harç etýär. Şoň ýüz müň tümeni bir ýüz hektar ýer ol nahar Kuranda beýiklikde gawy ýagyn ýagýar, ýa entejik ýagyn ýagýar, mähsuly näçe barabar berip dur. Ýani her günde ýüz müň tümen, elli müň tümen, bäş müň tümen şo barabaryna görä şoňa bir beýiklikde bir bag Allah tebarek we taala şoňa teşbih edipdir. Şoň näçe barabar mehsuly boljak? Eý seň bäşiň 55 de bolsa bolamaly musulman dogan. O 105 de bolsa bolamaly. Ne kadar Allah taala artykmaç berse ber bermeli. Bu yhlasyň gürrüň boldy. Sonra men Allah tebarek we taala mesal urdy ki bir adamy ki harç edende, borç edende şunda yhlasy bolmasa, ony mesal urdy siziň diýdi bir ýerde meni gawarýaňyzmy? Aýawaddu ahadukum siziň bir ýerde meni gawarýan kişiň bir bagy bolsun. Hamana ferzet bir on hektar bag, daş-töwereginde durşy hurma aýlanygly, oňa-da barahym engur çyrmaşdyrypdyrlar. Arada-da şepdaly, şelil, ermit, mowz, we lehu fiýa min kulli semerat, hala miwaň içinde bar, aşaklarynda daş-töwereginde sebzi, aňry-bäri, gawun, garpyz, näme diýseň ekipdirler, özde ýaşuly, awunjak-döwünjek oglany bar, haý indi gerek bolupdyr-da indi. Şonda näme etjek gije bir göründe ýa gündizde bir hum näme gelsede bir ot bir gertba diýsedi. Fihi narun şonda gertbadyň içinde ot bar şu küllen sen bagyň ýakyp ýülen sawursa sen şu form gawarýaňmysyz diýe. Indi Allah tebarek we taala näme düşündiripdi? Eger siz etýän harjyňyzda siz eger yhlasyňyz bolmasa ertir kyýamat günü sen şu kadar muhtaç Allaň ýanynda sen zelil bolup barjak, täki-tenha bolup barjak, haý, muhtaç bolup duran wagtyň seň ştada saňa, seň derdiňe degjek ýerlerini aýt. Soran Allah tebarek we taala ýene mesal urdy. Wellezine yunfikune emwalehum fi sebilillah ol erkek zenanlar ki Allahyň ýolunda mallaryny harç etýärler. Olaň mesaly näme diýdi? Kemeteli habbetin bir däne. O däneden näme? Seb'a senabil ýedi däne hoşa gögerýär. Her hoşada-da 100 däne bar. Seň bir tümeniňe azajyk 700. Wallahu yudaifu limen ýeşa. Mundan-da ezafa. Her kim yhlasyna görä artdyrjak diýipdir musulmanlar. Sizdir Allah tebarek we taala şol mähriban zat biziň etýän işlerimizi şu daş töweregimizde görünip duran zatlary näme etýär? Mesal urýar ki adam adam näme? Ýüreginde jaýlasyn Allaň ýoluna harç etmeklik şu form bir efzel zat, şu form bir gerekli zat. Indi Allah tebarek we taala şu sada Sure Bakara 262-nji aýat We bir näçeden aýat bar ştada inşallah sadakaň hakynda yhlasyň hakynda ýagny sadaka bermekligiň hakynda yhlasyň hakynda inşallah şu gije ahyrky gije inşallah bolup düşmerin eger töketip bolsa şu gürrüňi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Ellezine yunfikune emwalehum fi sebilillahi thumma la yutbi'un Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan we la adan lehum ecruhum inde rabbihim we la hawfun aleyhim we la hum yahzanun. Indi Allah tebarek we taala şol awwal aýt jelesämizde bolan gürrüň sadaka berip minnet goýsaň ezýet eşdirseň şonda Allah tebarek we taala sogap ýok diýdi-da la tubtilu sadakatikum bil menni wal aza. Sadakalaryňyzy minnet goýup, ezýet eşidip batyl etmäň diýdi Allah tebarek we taala. Indi şoňa ýene Allah tebarek we taala şu sada barada hem şuny açyklap aýdypdyr. Ol adamlar eken mallaryny harç etýärler. Ellezine yunfikune amwalahum. Ol erkek zenanlar eken mallaryny harç etýärler. Nämäň ýolunda? Allanyň ýolunda. Ýöne harç edenden soňram Şoň yzyna minnet zat ýetişdirmeýärler, şolar üçin ejre padaş we öz Rablarynyň ýanynda. Ýagny eger sadaka berenden soňra minnet goýsaň, ýene ownjak-döwünjek gürrüň tapyp şo tarapa ezýet berseň, sen beren sadakaň näme boljak? Batyl boljak. Terjime Kurany özüne aýtyp bereýin. Ellezine yunfikune amwalahum Ol bir erkek zenanlar ki yunfikune amwalahum mallaryny harç etýärler nämäň ýolunda? Fi sebilillah Allanyň ýolunda. Summa la yutbi'una ma anfaqu. Ondan soňra şu enfak edenlerinden soňra, harç edenlerinden soňra, sadaka berenlerinden soňra, kömek berenlerinden soňra la yutbi'una ma anfaqu manna minnet soram goýmaýarlar tarafa we la aza ezýet bermeýärler. Lahum ecruhum inda rabbihim. Şolar üçin öz Hudaýlarynyň ýanynda padaşy bar. We la hawfun aleýhim we la hum ýahzenun. Olar üçin bu dünýede gorky boljak ýa, o dünýede gamgynlyk boljak däl. Hiç bir gaýgysyzlyk şol Allah tebarek we taala gaýgy gaýgy goýjak däl diýýär. Bil indi muň gürrüňi. Indi bir wagtlar bolýar. Saňa biri dilenip gelipdir. Kömek diýip gelipdir. Ýa ýoluň ugrunda bir elini serýän adamlar bolýar. Awala şu el sermeklikde El sermeklige üç adama ejaza beripdirler. Şu üç adamdan başga adama oňa-muňa ber diýip barmaklyk dogry däl. Bir-ä bolýar, fakryn, bir garypçylyk bolýar, beter güýçli garypçylyk, ýagny iýmäne zat tapmanlygy. Şu gadar bir garyp galan adamlar bar, şol adamlara bar hem şol, şo suratynda bar hem hak etmeklige ejaza. Ondan mundan dilenmeklige ejaza. Bir bolýar Hudaý saklasyn, Gan düşýär ara. Diýet düşýär-de. Ony bu zamanda diýetini döwlet boýun alypdyr. Esli yslamda diýet diýen zatlary nauzubilla taýfa ýolma taýfa birden ölüm düşse, şony külli taýfa ýolma Türkmensährada bolsun, nagadar elýeterli şolaryň hemmesine taksim edip barak şony bermeli. Eger ehýanan şo suratynda önmän dursa, şol adamada Ondan mundan dilenmeklige ejaza bar. Taýfasy azmyşdyk. Dogan-gardaşy ýokmuşdyk. Bolsa-da kömek berenak. Indi bu zamanda döwlet boýun algyly. Esli yslamda ýöne şeýle iş. Bir de bolýar tarap beriş kes bolupdyr. Küllen malyn zadyny maňa gelip alyp gidipdirler, bir zat edipdirler. On şu suratynda, şu üç suratynda ondan mundan dilenmeklige ejaza bar. Indi şu wagt şu ýoly ugra çykaňda senden dilenip gelýär-de. Indi şu aňyrdan dilenip gelýän adam bir motat bolsa, sen görüp duň, şoňa kömek etseň, şu teleke harç etjek şony. Tirýege berjek, şoňa meňzeş bar, sigara berjek, nauzbillah meşrube berjek. Bilip duň, şul adam şu ýolda, şoňa kömek etmeli dädin. Şoňa bir zat bermeli ýöne. Şoňa bir zat bermeli. Näme bermeli? Şoňa nesihat bermeli. Pygamber aleyhisselam şu aňyrdan biri gelende şoňa gerek zadyny beripdir. Sahaba gelýär jawan oglan. Şeýle ýa Resulallah şimdi men bir günoňşugym daraň diýeniňräk, hor-homsyrak men diýe. Pygamber oňa diýe iki däne dinar ýa derhem berýär şoňa. Onda birine diýip diýe, günoňşugyňy harç edersiň, birine palta al gel diýip diýe, palta. On paltany gidip bazardan alyp gelipdir. Pygamber aleyhisselam şony öz mübarek eli bilen taplap berdi diýe. 15 günläp sen ştada görmäýin diýipdir. Şondan gitýä, hop, günüň şona bir mygdar bir böleni harç edip, gidip işläp getirip, işläp getirip, şu suratynda bar ahim pyýasan şoňa ýol kökezipdir diýýär. Ýani şoň gerek zadyny beripdir, şoň rahnamaýmyşdyr. Şoňa meňzeş şu wagtda sen haýsy bir jawan oglan görseň ýaman öwrenipdir-de, ýaman öwrenýär-de, adyň kädi ýaman öwrenýär. Bary küllen şunma özüne kesbi kar ederler bar, Tehranda da bar, özi küllen bir ekipe gedaýy bar diýýär. Mahsus başlyklary bar diýýär. Ikindine ertir ýörse gelip çürýärler diýýär, belli-belli ýerde, agşam da şol üşürýärler diýýär, mahsus sermaýedary özi. Sermaýedary ezuýe gedaýy ýöne. Osam habardar bolmaly, şolaň da toruna çykaýmaly. Indi bolsa bir adama zol sen betgüman bolup durmakda gowy däl-de, ýöne köre belli gürrüň bolsa, şu belli-de şu motatçy. Belli şul adam öz günoňşugy-da bar, bar men ýene gözüm bilen gören adam. Şi bar günoňşugy bar, oglanuşagy bar, zenanasy bar, ýöne gapy-gapyna kesip ýer. O minuslarda du, münýä, Otam bar sen tanyýsaň sen beýle heňňe däp dur. Bir tap men öz tanyýanym bar-da, o meni beýle görmeýän kişiler bilen perman kesip gitýär. Oşo men tanyýan şoň oglanuşak dört-bäş tane oglanuşak bar. Aýasyny saklajak ha. Ýöne bir zat öwrenipdir indi etjekine. Şol adamlara bermeli däden. Motada bermeli däden. Jawan oglan iki gelýär, bagan edermen-na. Git bally işle, bu günden gün bolmar. Şol Pygamber sallam aýdypdyr. Bir adam dilenmeklik gapyny açsa, Allah tebarek we taala şoňa garyplyk gapyny açar diýipdir. Sen bir gerekli ýa ondan mundan dilemäne başlasaň, Allah seni garyp etjek diýipdir. O zaman indi ştada bu bagan bermeli ýer gelýär indi ştada. Indi aýat Kuran şuňsuna gürrüň etdi. Bir bermeli ýer bar, ýöne seň ýoguň, ýa awlugyň ýok, ýa şo ýanyňda ýok. O zaman indi şo tada şoňa bir gaw kep aýtmaly. Bally şeýle şeýle. Soňra inşallah bererin, çyndan niýetiňde bolsa. E şoňa hulasa bir şoňa gaw tüýjülik bilen sogmaly. Ve emmess-sâile felâ tenher. Allah tebarek ve teala Kuranda sure Ve-Duhada gelýär-de. Ve emmess-sâile felâ tenher. Sail ki dilenip gelipdir, şuny kawmalyden. Kawmaly da şony. Ýöne bir zat bermeli şoňa. Näme bermeli? Pul bermeli, gant bermeli, tüw bermeli. Ýogsa da näme? Nesihat bermeli. Indi öwde gurbanlyk bar da bilýärmi? Mahsus ekipler bar, welaýatlaryň tarapyndan gelýärler. Bir peýkam bir zat bolup, Kümüşdepäni dört-bäş tane taksim etýärler. Bir bölek berýär, bir bölek berýär. Şolara bar, birden süňk de bermeli. Näme diýip, olara lap edermen jawany göresen ýykyp boljak ýa olary. Şola bar ahim, şolary äkidip gerekli adam diýär, şony şony häk etýärler ýani. Öyle deramat etýärler, deramat etýär. Bermäň şolara. Ber öz garybyňa ber, doganyňa ber, gardaşyňa ber. Bişirde çagyr. Bilýäňmi? Bilýän kim hüjräň öz eti ýyly şu wagt şu şu, şu mollalar bar, şu da geljekde siziň diniňizi öwretjek adamlar da şular. Şol şimýaýy tawuk iýse, şudan da zehin dogry işlänak. Emma şulara saglyk alyp bermeliler. Kim bermeli şoňa? O siz bermeliler. Şoňa başga ýerden gelýän zat ýok. Babar et şu wagt sen Belüçistana baraňda bar ahim. Hüjrelerinde bizim o zadyň ýerinde däki ýöne men wakyýet aýtjak bolýan. Ussatlaryna aýlyk berýärler. 250-den, 300-den, 350-den aýlyk berýär. Bu gözüm bilen gören zadym. Mollalaryna aýlyk berýärler. Hatda şu Daşdörden Gülüstandan bir zatda okyp gelse, mahsus bir ussat memur, şoň içinde garybrak kim? Zahadana şu bir mollala okuyanda, fakat sen ejara puluny taban şeýle. Galan zatlar hüjräň boýunda. Neftiň, ýene bir zadyň, iýer-içeriň, ýagyň, tuýuň şolar hemmesini berip durlar. Sen aýt, şolar nirden gelýär? Hiç ýerden gelenok, şu Berlinden gelýär. Olar şol bedgat taamlary, bedgat mejlisleri, şu bihut harç bolýan ýerleri aýrypdyrlar, düşündiripdirler merdime. Aňa beriň, getirdeň beriň. Olam mahsus bir däne gapyjyk bar, demir gapy, şo da goýun salýarlar, sygyr salýarlar, düýe salýarlar. Kim salýar Allah bilýär. Eger aňyrdan biri gelse, şun palany iberdi, muny yzyna iberýärler. Äkit muny, palanyňky, biziňki däl diýip. Zahdanda bolan gürrüň şi. Palan han iberdi. Palan şa iberdi. Hi. Şo palan diýip at tutsalar, at tutsa gerekýär bize. Äkit özüne ber. Her kim bir Hudaý üçin bersin. Odam şola şo bilen hüjrelerde abat. Om tezabet wagty. Sen şo öyle Türkmenistanda. Ýüzden 99 ahun molla okyp bolandan soňra ýüzden 99 nämäň yzynda? Dünýäň yzynda, o benden-de günäňşi bar-da. Hemme kişide o iman ýok, Hudaý ýetirer diýip hüjrede oturar ýalak. Belli-belli adam tapylýar. Osam wella küllen ummat wel. Hiç kim bar ahym osaram diniň işine el ýetenak. Sen indi haýsy bir tirede bolsun da, haýsy bir yhlafda gezip bilen adam bolsun, haýsy bir bölekde bolsun, ýene şu oglançyklara mekdep öwretmeli da sen, bilýän, Kuranyna, bir mesjidine, mekdebine, zadyna. Emma hiç kim el ýetenak. Näme diýip? Çünki günaşyk ýetirilenak. Sen şu kelas zaman diýip, ulakan äkiz ýapyp goýupdyrlar, gül ýazak ony äkizin goýupdyrlar, bärden gözände şu kadar jezzap, şoňa her aýda palança müň tümen harç. Iňlisi ki men okydym şony, kepläre bardym, ýarymy ýa meňzedigini peýda berenak. Fakat birçe tarap, iki tarap, bir däne japony bilen, bir de başga bir men iňlisi kepleşip üç keleme. Şol öwrenip galan zadymyz. Biz ýene metjany öwrendik ýöne ony. Biziň ussadymyz bardy, ýaňky Serwada gezip ýörkäk, bir iňlisçe bir okaýan bir jawan oglan bar. Huseýni Hojesse diýerdiler. Biz şoň elinde iňlisi okydyk. Bir ýyla golaý hytmatda biziň işimiz iňlisi. Bular indi ben näçe aý okaýar diýende, ýarym ýyl peýda ýok. Näme peýdasy bar? Näme peýdasy bar şoň? Onuň aýtjak bolýan musulman dogan, şu edilýän harçlary dogry ýerik edilse, hem biziň dünýämiz, hem dinimiz, hem ahyretimiz abat boljak. Indi baraýly aýaty Kuranyň özüne. Ştada indi sen bir wagt bolýar, ýoguň. Şuňa Allah tebarek we taala gawy edip keplemeli. Bir gawy edip keplemeli zat bermän galýaň. Bu bir adam bir adama berýä, kefin ýetirýä. Berip kefin ýetireniňden bermänjek gawulyk bilen sawlanyň gawy diýýär Allah taala. Ýani sen berip kefin getirseň, minnetiň goýsaň, şunda sogap ýok. Berme, ýöne süýjülik bilen sawul diýýär Allah taala. Kawlun ma'rufun we magfiratun haýrun min sadakatin ýetba'uha aza. Wallahu ganiýun halim. Kawlun ma'rufun we magfiratun gawy kep, bir süýji kep. Haýrun min sadakatin gawrak bir sadakadan ike ýetba'uha aza. Şoň yzynda kep gürrüň bolsa, minnet bolsa, o sadakadan şo gawy keplemeklik, süýjülik bilen şondan sowuşyp barahym, bagyşla diýip bir zat sowulmaklyk, şol gawrak. Wallahu ganiýun halim. Allah bilýär sen kime minnet goýjak bolýaňy. Sen berseň kime üçin berýäň? Sen özüň üçin berýäň. Halka onuň minneti ýok ki. Onam şo taýdan musulman dogan şuňa habardar bolmaly. Indi bir gürrüň bolýar. Bereňde näme form bermeli? Haýsyndan bermeli? Bir adamlar bolýar, berende şol pesden pesin berýär. Pesden pesin berýär. Bir zady ki, bir zady berýär, kes şony özüne bersele, gaşyny çitjek. Allah Teala şo form malyndan bermedi. Indi o da bir sogap däki. Sen bir gereksiz zadyň saňa gerek däl bolup dur dany. Hulasa bir gerege gerek bolsa onda berseň, onda da bir o da sogapsyz bolmar. Ýöne esl sen niýetläp Hudaý üçin diýip bereňde, bir güne üstüňe gerek bolup gelýär biri. Onda sende bir galan gaçan bir zadyň bar, maňa geregi ýok, alla git dost. Mundan sogap barlygyny gürrüň ýok. Ýöne Hudaý üçin diýip özüň niýet edip berjek bolup bereňde, şonda şol gawdan gawsyn, ýöne özüň kabul etjek zadyňy bermeli. Şuny aýtýar Allah tebarek we taala. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, enfiku harç ediň min taýýibati ma kesebtum öz arassa ýygnan zatlaryňyzdan arassadan bolsun. We mimma ahrajna lekum minel ard ýerden çykaran zatlaryndan Allah taala şo çykaran zatlarymyzdan şondan harç ediň diýýär. We la teýemmemu kast etmäň, niýet etmäň el habise teleke maly diýýär. Tereke maldan haram menzur däl ki, haram kesen sadaka diýip berseň, özi külli ola dinden çykarýar adam. Haram ki sadaka berip bolmaýar küllen. Emma halalyňdan da sen näme etmeli? Wa la teyemmemu kast etmäň al habise minhu şu malyň terekesini tunfikuna siz harç etýärsiňiz ýöne wa lastum bi ahirihi siz özüňize gerek galsa siz aljak ýa şony diýýär. Illa an tugmidu fi eý alsaň da aljak garaz. Hawa da bir aljak da ýüreň Höwes bolup aljak zadyň ýok, şo zatlaryňdan harç etmäň diýýär. Wa'lemu ennallaha ganiyyun hamid. Biliň ki, gatan Allah Taala binyýaz zat, öwülmeklik, gawulyklaryň eýesi. Harç etjek bolaňda bir zat bar, içiňden bir zat çekýär-de. Içiňden çekýär, şu nefsiň berdirjek ýerden. Allah teşwik etýär. Eş-şeýtanu ya'idukumul fakr. O şeýtan garyplykdan gorkýar. Berseň özüň näme boljak? Öz ogluň şoňma, muny zahyr edersiň. Wallahu ya'idukum magfiratan minhu we fadla. Eş-şeýtanu ya'idukumul fakr. Şeýtan size. Garypçylygy wada berýär. We ýe'murukum bil fahşa, sizi telekeçilige buýurýar. Wallahu ýa'idukum magfiratan minhu we fadla, Allanyň berýän zady wadasy şi ki, özi siz günä siziň sadakalaryň gybalynda siz günäleriňizi bagyşlajak we size artykmaç-da berjek. Wallahu wasi'un alim. Allah giňişlik berýär. Giňişligi kim berýär? Allah Taala berýär-de. Şu günde dost oglan bilen akgaly gürleşip bolamda, ol arada Telegramdan geldi, peýam iberdi, men şeýle halaljak işleýän, halaljak iş diýýär. Halaljak iş diýýär. Çyndan halaljak işi bar. Osam aslyn men köwe giden ak diýýär. O men Telegramdan aýdyp gördüm, şuny sataşdym şu akgala. Maňa doga et diýýär. Men dost saňa doga ýaraşmaýar, sen toba etmeli diýdi. Sen sen günäkärçilik bilen gezip ýörýäň. Sen doga et diýýär. O doga bilen bolmaýar şeýle zat. Sen toba et. Şuň özi saňa doga daş. Bir günä, günä etmeýän ýok, her kim günä etýär. E şu günäkärçilikde gezmelilerden, şu mu'miniň şähninde däl şu. Günä bilen ýaşamaklyk. Nazura, ýa sen nafermany bilen ýaşap ýa-da hatar zada he bolan, günä etmeýän mam bilen. O da iki nefer günä edipdir. Iki nefer günä edipdir. Biri günä edip şu günäsine dawam tapýar. Biri günä edip yzyna urýar. Adam ata günä edipdir. Günä edipdir, şu Allah saňa aýdan näme şo da? Iýmeli bagdan iýipdir. Etme diýipdir, edipdir. Ýadyndan çykaryp edipdir. Ondan şeýtan gelipdir, ant içipdir, we kasahuma, kasamahuma, ant içýän bu şu bagdan iýseňiz, illa an tekuna melekeyn, perişde boljaksyňyz diýipdir. Om ahyrda da ýadyndan çykarypdyr şunu iýmeliligi. Adam ata da günä etdi. Emma Adam ata günä edip yzyna urdy. Allah Teala bagyşlady. Şeýtan da bir günä etdi da. Emma ol günä edip yzyna öwrülmedi. Belki näme etdi aýdan? Şoňa esrar etdi. Tekepbürçilik etdi, dawam berdi. Günä edip şoňa dawam berip gezmek dogry şeýtanyň sypaty. Günä edip de yzyňa bolup istigfar etmek dogry adam ataň sypaty. Allah hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.